Türkmenistanda öndürilendige aýdylan beýleki elektronik enjamlary bilen birlikde smart, ýagny akylly telewizorlar hem dükan tekçelerinde peýda boldy. Yerli telewizorlaryň bahalarynyň daşary ýurtly bäsdesleri bilen deňişdirilende has ardandygyna garamazdan alyjylar olaryň hiliniň juda pesdigini aýdarlar. Söwdegärler hem bolup biljek geljekki düşünsmezliklerden açyp olary satyn almazlygy maslahat berýärler. Bu arlykda daşary ýurtlardan getirilen telewizorlara goşmaçy talgydyň salynjakdygy barada hem resmi bolmadyk maglumatlar guşýar. Türkmenistanyň ýarym resmi internet neşri Aşgabatda Aýdyn Gijeler brendi bilen öndürilen elektronik harytlary, şol sanda 2 sim kartly mobil telefonlary, smart telefonlary, sowudyjylary, şeýle-de smart telewizorlary hem ýerleýän ilkinji ýöritilişdirilen dükanyň açylandygyny habar berdi. Ýatlatsak mundan ılaýyk bir ýyl ozal ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde Türkmen Senat agentliginiň bilelikdäki kärhanasy Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýeti tarapyndan ekranynyň ölçekleri 32 düým, 42 düým we 55 düým bolan smart telewizorlary öndürmek planlaşdyrylýandygy habar berilipdi. Şol pursat Türkmen mediýasy munyň ýurty innowasion esasy elektron senatyny östürmek, içerki bazarlara gönükdirilen hem de daşary ýurtlardan getirilen önümleriň ornuny tutýan elektron we elektrotehnik harytlary öndürmek boýunça alınıp barylan işleriň çäginde amal edilýändigini aýdypdy. Emma alyjylaryň käbi ýere yerli telewizorlaryň bahalarynyň degişlilikde ardan bolmagyna garamazdan olaryň hiliniň juda pesdigini aýdarlar. Azatlyk radiosynyň dewapdaky habarçysy Türkmenistanda öndürilendige aýdylan telewizorlaryň käbir täze eýeleri we satyjylary bilen söhbetdeş boldy. Mundan bir hepde ozal Türkmenabatda tolkun atlandyrylan 32 düýmlik telewizory 2200 manada satyn aldym. Öýe getirip satynymdan 3 saat çemesi soň ol öz-özünden öçüp galdy we gaýdyp işlemedi. Men onu alan dükanyma eltdim. Dükan eýisi bu haryt üçin kepilnama berilmeýändigini, şol sebäpli onu ýzyna alyp bilmejekdigini, tehnika hyzmat ödürläp bilmejekdigini, şeýle-de pulumy hem gaýtaryp bilmejekdigini aýtdy diýip Faraply Aýmyrat habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda satyjylar hem Aýmyrat ýaly müşterilerin köpelmegi bilen yerli telewizorlary satyn almazlyk barada maslahat berip başlandyklaryny aýtdylar. Bu telewizorlary satyn alanlaryň 90% semesi tehnik näsazlyklar sebäpli olary ýzyna gaýtyrmagy tinanşarlar. Bu telewizorlary biziň özümiz getirmeýäris. Şol sebäpli bu harytlary kepilnama berip bilmeýäris. Yerli ýolbaşçylar olary bize satdyrýarlar. Olaryň hilinden ilki habarymyz ýokdy. Biz bu sebäpli biýawry bolup müşterilerimiziň gözünden düşmek islemeýäris. Şol sebäpli yerli telewizorlary satyn almazlygy maslahat berýäris diýip atlandyrylmasalygyny soran Türkmenabatly dükan eýeleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýeti bilen habarlaşyp, bu brend bilen ýerlenýän önümlerde ýüze çykan tehnik näsazlyklar barada soraw bermek häzirlikçe başartmady. Kärhananyň resmi web saýtynda görkezülen telefon belgileri işlemeýär. Yeni bir bellemeli ýagdaý, gurrungy diýen telewizorlar başdan aýak Türkmenistanda öndürilmän, olar diňe Hytaýdan getirilen abdarlaryň hasabyna ýurdun öz içinde jemlenip düzülýär. Türkmenistanyň Sowda we Daşary Ykdysady Atnaşyklar Ministrliginiň web saýtynda ýerleşdirilen maglumata görä, telewizorlar Hytaýyň Shinhongbo Trading Limited kompaniýasynyň tehnologiýasy boýunça we toplumlaryna ulanmak arkaly düzülýär. Şol bir wagtda olaryň korpus detallarynyň kärhananyň plastik öndüren çyhynda yerli çyg maldan öldürilýändigini hytalýar. Mundan masada Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan telekiçiler geljek ýyldan başlap daşary ýurtlardan getirilen telewizorlara goşmaça talgydyň salynmagynyň mümkindigini aýtdylar. Bu maglumaty Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet Ministrliginiň salgyt müdiriýetine ne tasdikladyp ne de inkar etdirmek başartdy. Bu arlykda türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti ykdysady we azy krizisynyň şeýle-de maliýe etmezçiliginiň arasynda büdjet işärlerini nowatdaky edek maşgaly büdjetini mazaly agram salýan çykdyjylara goýup yerli telewizorlary satyn almagy mejbur edýärler. Farapda yerli ýolbaşçylar 2400 manatlyk telewizorlar üçin her aý büdjet işärleriniň dähme taklaryndan 500 manat möçberinde pulun tutulup galynjakdygyny, şeýle-de telewizorlaryň diňe geljekki ýylyň 21-nji ýanwarynda gowşuruljakdygyny aýdypdylar. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan hünärmenler smart telewizorlaryň aglaby funksiýalarynyň onlaýn ýagdaýda amal edilýändigi üçin ýurtdaky internet üpjünçiliginiň gözüni şertleri nazarda tutulsa, yerli ýaşaýjylaryň bu telewizorlaryň mümkinçiliklerinden dogry peýdalanyp bilmejekdiklerini belleýärler.